Şu Injil şi. Mesihiniň Injili şi. O zaman muny Türkmensährada bir wagtda mugtjak paýladylar muny. Şu kümmetde bir Hudaýyň bendesi, şahsy bename adyny adyny aýtmak gerek kän gerek ýok. Hadi ýani dünýeden gitdi ol. Turanilerden. Gurbandurdy Turani. Bawgol muallimi werziş rezmidi. We men şoň ýanynda bir muddat temrin etdim özüm. Kän wagta da ýene az wagt. O soňram şi kümmetde bir Hudaýa hakykat bir zada mubtala bolup adam öldüren ýalak, bir zat eden ýalak bolup bir zyndana girip soňram da bir gaýrak çykyp gitdi. Gaýrada da bilmedik mamat tutdurdym ýa adam öldürdim, o tada hepsi ebet bolupdyr şu. Şu tada hulasa kalben kabul etdir ýa zor bilen kabul etdiripdirler şul adam şu tada mesihi bolup geldi. Mesihi bolupdy ýöne gelen zady ýok. Azerbaýjan onuň üstünden uçýan bilen he ola şuny sylag hormat bilen kümede gelip düşürdiler. Küme çogladylardan men eşitdim da. Küme çoglalardan eşitdim, hem geň galyk diýip, adam öldürdik diýip, hepsi ebet boldy. Bu sylag hormat muňa näme gerek? Olam şu Hudaýyň bendesi tagryban heştado do, heştady ýek, şo menen elen gürrüňi. Biz täze mollaçylyk başlapdyk. Erjep ahun Henefi tagsyny kyny men täze okyp beren wagtlam. Şonda bir gürrüň döredi otam. Kümmetde Injil paýlaýarlar. Biri bar, Mesihini ejip tebliğ etýär, hewara gaty tebliğ etýär. Ýöne paýlap berdi Injili. Otam şonda biz de men de şahsen şoň ýanyna gitdim otam. Gürrüň etdim şo bilen, bir hatarnak adam. Şo jüre dilewar men ahun molla görmäpdim heniz. Şo wagta çenli görmäpdim şo Malyk Molan Taryk Jemil şon ýalak diýýärmidiň? Şon ýalak dilewar men adam görmäpdim. Bir töwri tebliğ etýär mesihiýeti ki ýani düşünmeseň, bilmeseň duran ýerde dolajak adam. Başda da Ata Kaýry rahmetullahi aleyhi de bardy ýanyna, Eýwahun Ensary da şoň ýanyna barypdyr. Biziň üçimiz de bir kep aýtdyk. Eýwaý, şul adam musulmançylykdan habaryň bolman baryp gürrüňdeş bolsaň, musulmançylykdan dolajak adamy. Äjip tebliğ etdi. Metjani da Injil berip goýberýär. O men onuň ýanyna bardym otam şonda. O gürrüňdeş bolduk, zat etdik. O da aýtdy, men de aýtdym, o da aýtdy, men de aýtdym. Allah'tan Kur'an'ın bereketinden men olsam üstün çykdym olsam oňa. Olam bir birden ne Doga etmän durdy. Ýa Isa jan, sen şuny şak getiripdirsiň, sen şuny dogry ýol sal, hidaýat et şuny, falan et şuny diýip. O mende gaýratym geldi, diýdim, sen doga etdiň, men-de doga edeýin diýdim otam. O men-de doga etdim, ýa Allah, sen bilýän kimiň haklygyny diýdim. Ýa Allah, her kim hak bolsa şuny sabyt gadam sakla, ýa Allah, her kim nahak bolsa şuny nabud et diýip doga etdim. Ol ämin ýa Isa jan diýdi, men ämin ýa Allah diýdim. Oňam şondan gaýtdyk otam biz. Oňam gaýga galdym, jahda men näme etmeli? Kümmetde Injil paýlanyp ýa. Ne kadar jaman oglanlar Allaha uçupdyrlar. Otam şonda kümmetde ulakarrak tagtyrlaryň ýanyna men bardym. O wagt kümmetde jymga bir ýerde okylmaýardy. Bir ýerde okylmaýardy. Kän ýerde okylýardylar. Näçelik bardym men hulasa netije tapmadym. O diýer her kimde bilen özde. Otam hulasa biz gitdik Pakistana garşy Atakaý rahmetullahi aleyh bilen zenan oglan şoň harjyn borjun goýup biz gitdik Pakistana garşy jemaat tebliga Niýetçi ki biz gideli dört aý jamaat tebliğde bolaýly, ordu dili öwreneýli, öwrülip geleýli, ýamaşdan işläýli, oglan-ogşaň harjyny tapaýly. Oňam ýamaşjadan gideýli, şu munazyry mesihiýet bar, mesihiýetiň ylmy şu tada bar, şoly öwretýärler, şony öwrenmäne gitdik andy. Oňam baryp pasportymyzy da aldy biz, barýas Pakistana garşy. Onam şondan Merwde Sarawana baranymyzda aňyrda bomb göçdi, bir zat etdi. Oň hulasy bize diýdiler, şu wagt gitme diýdiler. Näme diýeli onda? Bu wagt bolmaýar. Wagt sabyr etmeli, böyle sabyr etme, sabyr edeýli. Mowlana Mehmet Ýusuf rahmetullahi aleyh şonda bir goşda Mufti Merdani okyp berdi. Biz şoň ýanyna bardyk otam. Evvelim bar men bir adamy ki men şony şeýle göremde Allah ýadyma düşsün Mowlana Mehmet Ýusuf rahmetullahi aleyh. Bir sad adam. Şe görende men Allah ýadyma düşdi ony. Mu'min adamyň alamaty diýýär şo. Bir çyn imanly adamy görende Allah ýadyňa düşýär diýýär. Onuň bilen oturyşdyk, gürrüň etdik, Molana şeýle şuparym, bizim Türkmenistanymyz şeýle, o meni aglamany durdy soň. O şeýle bir zat siziň araňyzda döräpdir. O Molana bize kömek et diýdim men. Biz diýdim beýle gidip okymana, gidip dil öwrenjek, gidip okuyjak. Ony bu ylym bizde ýok diýdi. Näme diýdi? Git Molana Mehmet Omar Serbazyň ýanyna diýdi. Onsoň bir dokabin jurlandy, baryp Serbaza garşy gitdi. Gyzgyn hawa. Yssylap tomsuň güni bize. On beýläk bardyk, Molana saraşdyk, oňa da arz hal etdik. Onuň bir agyz şeýle gözledi, kagyz zady, bu ylym bizde ýok diýdi. Gidiň Zahydana diýdi. On şondan Zahydana gelip, şo taýda maslahata salyp, on bize diýdi, git adamdan Allaň gel diýdi. Biz ders berjek diýdi. Ata Kazy dosa şo da sawuly dos, men muny başarmaýan diýdi. Men oňa görä ganymadrak, ha bolýa. Türkmenistanda men kän adamlaryň ýanyna bardym bolsam. Hulasa nahaýatan Gafur ahun Sädi o Ganjyk şährekde dost oglan gatnaşýan ýerim. Şo ikimiz Hanabada bolup gitdik bolsam. Beýle. Om iki ýyl biz şo taýda okydyk. Bagyşlaň, ýalňyşdym. Iki aý okydyk. Iki Hanabada bolup iki aý okydyk. Biz Towrat görmäpdik, Injil görmäpdik. Om hulasa şo taýda dört tane ussat bize täýin bolup, bize ders berdiler. Om öwrülip gelipdim, men şo Ejrahun Henefi tagsyryny okaýan wagtlarymdy. Om şo taýda gyzygyp barşyma Mesihiň hakynda iki däne kitap ýazdym, Allah towfyk berip. Burada birini gerek bolsa şo mende bardyr. Biri Towratyň hakynda, Seýdi Nowin der Towrat we Injil Emruzi. Ona Allahdan towfyk şu form ýazdym ki, medreselerde üçin ders berjek bolsaň bolar ýaly edip ýazdym. O bir ýerde iddiahay bi esas der Injil Emruzi, şu Injilde. Oň şolluk bilen sonra muň yzy CD ýazdy. CD guramaly. Aňsatjak. Kitap çap etjek bolsaň harjy kän, borjy kän. Türkmenler kitap okaýan-da ýok dogry. Onuň yzy o kitaplary goýduk. CD gurduk. Soram oň da başlygyny öldürdiler ýa soram. Indi ardan ýaly öldüripdirler, kellen kesipdirler. Şo ýaňky mesiýetiň başlygyny. Biz de bir tane ferhengi işledik. We elhamdülillah şu fitne Türkmenistanda ýatdy ýöne.